Amerikanskiý semýada domaşny zadaniýa edilende. Okey, başladyk onda. Al eliňe peniňi. Okey Mather. Aldym. Ýaz. Wan, koşmak, wan, ze deňdir. Wan, koşmak, wan, ze deňdir. Ýazdym. Wana wany koşsaň neçe bolady? Kany, hasapla kany? Wan, koşmak, wan. Tu bolady Mather. Oh my hudaý, perfect, perfect. Wana wany koşsaň tu bolady, dogry aýtdyň. Oh my family, nip şatylpslar? Ah Fatheriň geldi. Wandam, Maýkalyň house'ny zadanýasyna kömedi tantym men ýaňy. Wan koşmak wan neçe bolady desem tu dedi. Bolmasa men hiç kaka help edem ýok. Oh shit! Good job meniň oglum. Okey, house'ny zadanýaňyzlary kutaňlar, soň seni Disneylanda alyp gidemen ice cream ýemaga. Thank you Father. Yes, Disneylanda gidemiz eşitdiňizmi Mather? Gidemiz gidemiz toka house'ny zadanýany kutaraly hoş. Bizlerde domaşny zadaniýa edilende. Ýaz. Bir koşmak bir deňdir. Bir koşmak bir deňdir. Aha. Bire bir koşsaň neçe bolady? Bir koşmak bir on bir bolady. Seniň. Bire bir koşsaň on bir bolamy? Ya bire bir koşsak on bir bolady ya. Çek sesiňi, çek sesiňi azı gireý sen, çek sesiňi dotma saňa. Bire bir koşsaň neçe bolady? Eý ýatyrmaga bermediňizä bu şowkum nime? Ýetmäňiziň öýşe net durutma, şkola gidip sapak okanmyş bu. Bire bir koşsaň neçe bolady desem on bir didi. Bu şkolnyň başlary bize saňa prosta alyp beremiz ýok, şkola gidip zat öwrenip gelsin dep alyp berdik. Adam bol kyjygar. Ýok men muny özüm adam edemen. Twair. Çurban duhkratny. Şoňam bire bir koşsaň ýedi bolady.